Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda paket maşynlaryň biri Forland L5 dostlar ýyly 2025-iň 10-njy aýynda çykan motory 2 ýedilik bahasam 13500 dollar diýýär dostlar täzeje 2 tonna göterýär položenysy 5 tonna çenlem ýükläp bilýäňiz benzindir dostlar salona geçeliň gapylar görýäňiz ine Patolog ýagdaýynda sidenýalar täzeje paket maşyn ine. Probegi 41 kilometrde dostlar. Ine görýäňiz Forland. Hemme ýeri çot ýagdaýda täzeje maşyn. Bädeden win kody dostlar görýäňiz win kodundan özüňiz ine täzeje aşak ýagdaýlaryny hem görýäňiz. Ine motorynam bir göreliň şunam. Motory 2.7'lik görýäňiz täzeje paket ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek ýa-da kommentariýada belläp geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň we bu paket maşynlary goýmaň işlediň we bu maşyna pul tapdyryň. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň.